Araşdırlyk ýyllaryny hem türkmen dessançylyk ýoluny dowam edip gelýän dessançy bagşymyz Türkmenistanyň halk bagşysy Bally Mätgelliyevdir. Bally Mätgelli şol bagşynyň gaşynyna oturup, ondan tälim alan, joşup ýerine ýetiren aýdymdyr dessanlaryny öwran dinleýän iň ýaş şägirtleriň biridir. Ol 1934-nji ýyly Daşoğuz welaýatynyň Aktepe etrawyna Mätgelli gyjakçynyň maşgalatyna dünýäge ýen. Bally ýaňy 13-14 ýaşy ýetende kakasy Magtymul Garlynyň ýanyna eltip, ony şägirtlige kabul etmegini haýyş edýär. 50-nji ýyllaryň başlaryna ýerine ýetirjilik ustadlygy kämilligi ýetip uran Bally bagşynyň hoş owazly tirme aýdymlarydyr dessanlary türkmen radiosyna hem ýanlanyp urýar. Ol köp ýyllap Şaýgalar Saçylyk Mektebinde mollumçylyk işini alyp barýar. Dutar çalmagyň, aýdym aýtmagyň ýöneköýje tärlerini öz şägirtlerine öwredýär. Halipa hökmünde giýinden tanalan şol bagşynyň terbiýetini alan Akçugul Muradow, Ýylaman Anaýew dagul bir hatarda Bally Mätgelliýew, Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly ada münasip bolýar. Bally bagşy milli sazymyzyň ötüşini uly goşandyny goşdy. Onun durly ýyllarda Sapar Beki, Begjan Haljan, Oraz Gurwanyaz, 30 Mätgelli ýaly gyjakçylar bilen aýdan görogly şadetsanynyň harmandäli, öwüz getiren, bedirgen ýaly bir näçe şahalaryny türkmen halk dessanlarynyň Ýusuf Ahmet, Şasenem Garyp dessanlaryny ýokary ustadlykda ýerine ýetirip miras galyran ýazgylary geljekki bagşy sadanlar üçin öz bolşly mektep bolup hyzmat edýär. Türkmen halky asyrlardan aşyp gelýän Halipa şägirtlik mektebi. Halipa bagşylarymyzyň dillerine saýran dessanlarymyz gymmatly miras hökümini nesilden nesile geçip biziň günlerimize gelip ýetipdir.